Haylar, haylar, haylar. Myhmanlar, şu gün eziz oglanymyz üçin ine Türkiýe döwletinde daýylary alym, gadamyň adyndan sürprizleri birer daýzasy Sülgün hemem ýoldaşyň adyndan sürprizjikleri bar şolary kabul edip alyň. Bir ilki bilen sowgatlar bolsun. Aynur. Bir maňa ber. Iştaýda alym bilen, alym daýysy bilen gadam daýysynyň adyndan bir kiçiräjik sowgatlary bar. Nesip etsin. Indi şu parça süýjülik torty bar, şundan bir şeýle boýunça Aralar daşam bolsa ýüregimiz hemişe sizler bilendir diýen sözlerine sizlere ýetireýin. Şolaryň adyndan edil özleri ýaly gutlaýyn uzak ýaşasyn. Ilhana oglan bolsun nesip bolsa. Atasy enesine wepaly bolsun. Yes.